esasynda we şäherulşuk maksatnamasynyň talaplaryna laýyklykda çimileşilmeliligini tapşyrdy. Soňra gahrman arkadaşymyz bir ýerde iş maslahatyny geçirdi. Oňa arkadaş şäheriniň ikinji tapgyryna meýilleşdirilen disgalaryň gurulşygyna gatnaşýan ýerli hususy gurulşyk kärhanalarynyň ýol başlary gatnaşdylar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky arkadaş şäheriniň gurulşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradow ýa-da wurdy täze şäherde alınıp barýan işler, gurulmagy meýilleşdirilen disgalaryň gurulşygyna gatnaşýan ýerli gurulşyk kärhanalarynyň ýol başlary bilen geçirilen gepleşikler barada hasabat berdi. Türkmenistanyň at galynyň arxitektory Gahrman Arkadaşymyz önümçük maksatly binalaryň hirsiniň ähmiýetine laýyklykda gurulmalydygyny, aýratynda olaryň injamlaşdyrylyşyna mühim ähmiýet berilmeliligini belledi. Şunda yerli çiğmalar esasında ýoly goýulýan önümçiligiň tazyşykly hereketi üpçün edilmelidir. Gahrman Arkadaşymyz täze şäkeriň ikinji tapgyryna ýaýlandyrylan gurulşyk işleriniň dügrewap derejede alınıp barylmagynyň, önümçük toplumlarynyň bellenlen möhletlerde ulanmaga berilmeginiň häzirki döwrüň mühim wezipesligine ünsüjekdi. Şol bir wagtyň özünde önümçük maksatly disgalaryň, aýratynda lukmançyk klasteriniň binalaryny enjamlaşdyrmak işleri täzil tehnologiýalary esaslanmalydyr. Soňra arkadaş şäheriniň häkimi Mehmedowa täze şäkeriň dügrewap ýaşaýyş çaýlaryna ilaty göçürüp getirmek işleri bilen bir hatarda täze şäherde degişli arassaçylyk we awadanlaşdyryş işleriniň talaby laýyk ýoly goýulanlygy barada hasabat berdi. Bellenşýäli bu işleriň depkinlerini ýokallandyrmak we onuň ýygydarlyk häsiýeti iyi bolmagyny üpçün etmek meselleri hemişe gözükçülükde saklanýar. Gahrman Arkadaşymyz häzirki zamanyň öýdün tehnologiýalary esasynda bina edilen täze şäkeriň ekologiýa derejesiniň bir näçe halkara güwennamalaryna munasyp bolanlygyny belläp, arkadaş şäherini degişli ekologiýa ýagdaýyny saklamak boýunça hemme taraply işleriň amala aşyrylmalydygyna ünsüjekdi we bu wagtda bir näçe görkezmeler berdi. İş maslahatynyň başynda arkadaş şäheriniň ikinji tapgyrynyň gurulşygyna gatnaşýan Garagum, Taýyl menzil, Duwas gurulşyk, Ýediýer Süwda önümçilik, ajaýyp gurulşyk hojalyk jemgyýetleriniň Mukaddes gün, Aktap, Birkteker, hususy kärhanalaryň ýol başlary alyp barýan işleri barada hasabatlar berdiler. Aýratynda hormatly prezidentimiň arkadaş meditsina klasteriniň birinji tapgyryny gurmak hakyndaky we arkadaş şäherini degişli injener ulgamlarynyň hemde disgalaryň tassamalaryny düzmek we olary ýanaşyk ýerlere awadanlaşdyryp gurmak, çeper halçylyk kärhanasynyň hemde türkmen halkynyň we il işleriniň milli muzeýiniň tassamasyny düzmek hemde ony ýanaşyk ýerleri awadanlaşdyryp gurmak barada gol çeken resmi namalaryna laýyklykda degişli toplumlaryň gurulşygy ynandan yerli kärhanalaryň ýol başlarynyň hasabatlary dinlenildi. Ýurdumyzyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary bolan gurulşyk kärhanalarynyň ýol başlary häzirki döwürde ýerine getirýän işleriň netijeleri we täze gurulşyklary başlamak boýunça görülýän taýýarlyk işleri barada hem hasabat berdiler. Şeýlekem olar häzirki döwürde Gahrman Arkadaşymyň başlangyjy we tagallasy bilen binýat bolan täze şäherde amala aşyrylýan tassamalaryň durmuşa geçirilmegine gatnaşmagy bildirilen anam üçin hormatly prezidentimide we Gahrman Arkadaşymyda hoşallyk bildirdiler. Ýurdumyzda şol sanyna arkadaş şäherine ýaýlandyrylan giňmeçerli gurulşyk işlerine gatnaşmagyň öýleri üçin bilent mertebedigini belläp, telekeçiler daşa ýurtdy kärdeşleri bilen tejribe alşyp, bu orada baý tejribe toplandyklaryny bellediler. Döwletimiz industrial senagaty ösürmek bilen önüm öndüçilerimiz yerli çiğmallardan peýdalanýarlar. Beýleki önümler bilen bir hatarda dürli görnüşdäki lukmançylyk firiştelerini öndürýärler. Bu önümler hil wagtda ekologiýa taýdan arassalygy wagtda dünýä bazarlaryna uly issege eýe bolýar. Bugünkü gün türkmen telekeçileri öz kärdeşleri bilen, hususan Koreýanyň işewleri bilen özara tejribe alşmak bilen bilelikde ýokary derejedäki işleri alyp barýarlar. Gurulşykda telekeçiler ýöňde goýulan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ornuna ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna inanyrdylar. Türkmenistanyň at galynyň arxitektory Gahrman Arkadaşymyz yerli telekeçilerimiň ýurdumyzyň altyn gaznasy hasaplanýanyny, olaryň işiniň talaby laýyk ýoly goýulmagy ornuna döwlet tarapyndan zerur gollawlaryň berilýänini belledi. Şunun bilen baglykda ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiliginiň ösürmegine mühim ähmiýet berilýär. Gahrman Arkadaşymyz bir ýerde ýaýlandyrylan gurulşyk işlerini häzirki zamanyň täzil tehnologiýalarynyň we dügrewap usullarynyň ulanylmalygyny aýtdy. Türkmen halkynyň milli lideri
guluşukçu telekeçlere bir yerde uzak geljegi nazarlayan taslamaların ananlanlygyny belläp, olaryň il içinde bina galdyrmak, köpü gurmak ýaly sogap gasaplanayan işleri ýerine getirmek arkaly taryhda mühim orun eýlejekdiklerine we asyrly işleriň netijelerini geljek nesillere ýetirjekdiklerine anan bildirdi. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzy 2030-njy ýyl içinde tenagatlaşdyrmak babatda alyp barýan siýasatynyň netijesinde ýurdumyzda gurulýan şäherler gün saýyn döwre waplaşdyrmak bilen innovasiýon tehnologiýalaryň naýbaşy usullary ornaşdyrylýar. Sanlylaşdyrylan mümkinçilikler halkymyza hyzmatlaryň ýokary hilini güdürleýär. Bu şertler amatlylygy, ykjamlylygy, oňoýlulygy döredýär. Häzirki wagtda multimedialaşdyrylan enjamlar gürlü bestilmedik yeňillikleri öz içine alýar. Şeýle yeňilliklerden bolsa, arkada şekerden ýaşaýjylary netijeli peýdalanýarlar. Bu bolsa, hormatly prezidentimiziň, gahrman arkadagymyzyň, halkymyzyň şu gün we ýagty geljegi babatda edýän iýilikderli tagallalarynyň netijesidir. Gahrman arkadagymyz hormatly prezidentimiziň gol çeken resmi namalaryna kesgitlenilen öýrençik toplumlarynyň we durmuş maksatly binalarynyň gurulşygyny ýokary derejede ýerine getirmek boýunça alyp barýan işlerine telekeçlere üstünlikleri arzuw etdi. Soňra Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadag şäheriniň gurulşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Uradowa we Arkadag şäheriniň häkimi Mehmedowa ýüzlenip, olara täze şäheriň nowatdaky gurulşyklarynyň işini sazyşykly ýola goýmak we olaryň diýipginlerini ýokarlandyrmak babatda telekeçler bilen birlikde işlemegi tapşyrdy. İş maslahatyny tamamlap, Gahrman Arkadagymyz täze şäheriň jemaat hojalygy gullugynyň wirurluklar üçin ýetlenip, Arkadag şäherine gelip gowşan täze teňkeler, olaryň aýra teňliklary hemde mümkinçilikler bilen tanışdy. Gahrman Arkadagymyz hormatly prezidentimiziň satyn alyp beren ýokary öňürjülükli kämil teňkelerini netijeli ulanmalygyny, olary öz işine ussat kämil hünärmenleriň dolandyrmalyklaryny belledi. Bu wagtda degişi ol başlara anyk taşlyklar berdi. Ýokary öňürjülükli döwrewap teňkeleriň netijeli peýdalanmagy şäherde arasaçylyk işlerini ýokary derejede ýola goýmaga mümkinçilik berer. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadag şäheriniň gurulşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Uradow we Arkadag şäheriniň häkimi Mehmedowa täze teňkeleriň netijeli ulanmagy bilen baglanyşykly meseleleriň gözegçilikde saklanyljakdygyny belläp, olar Arkadag şäherine alınıp balyan işlere iýilikderli gollaw berýänligi üçin Gahrman Arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdarymyza döwrewap teňkeleri satyn alyp berenligi üçin Arkadag şäheriniň ýolbaşy düzümleriniň we ilatynyň hoşallyklaryny beýan etdiler. Gahrman Arkadagymyz hemmelere alyp barýan işlerine mundan meýlekde üstünlikleri arzuw edip bir ýerden ugrady. Men Ajaýyp Guruş Husus Karhanasynyň direktory Garlyf Berdimrat. Şu gün biz telekeçiler üçin aýratyn möhüm bir gün boldy. Gahrman Arkadagymyz gymmatly wagtyny sarp edip biziň bilen duşdy. Bize gymmatly maslahatlaryny berdi. Biz telekeçileri begendirdi, buýsanlyrdy. Gahrman Arkadagymyzyň başyny başlan hormatly prezidentimiň baş tutarlygyna iýdigderli amala aşyrylýan eýert uly özgertmeleriň netijesinde Türkmen halkymyz bugün halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylyna uly üstünlikler, taryh ýeňişler bilen gadam basdy. Gahrman Arkadagymyzyň tagallalary bilen ata-babalarymyzyň şöhratly taryhynden göz başalýan gadim topragyna akylly şäher, Arkadag şäher kemale geldi. Dünýä binagarlygynda täze sahypany açan şäher bir näçe halkara gurulmalaryň güwänamalaryna, bayraklaryna münasip boldy. Gahrman Arkadagymyz biz husus telekeçiler östürmek uğruna öňe sürýän siýasy başlanyşlaryny ýol ýörelge edinýäris. Ýurdumyzda telekeçilik östürmek, telekeçilik işini alyp barýanlara, olaryň täze iş ýerlerini döretmek bilen bagly maýa goýum taslamalaryny uzak möhletli, yeňillikli karter işler bilen üpçün etmek maksady bilen döwlet tarapyndan goldaw berilýär. Şeýle hem halkara bätleşiklere gatnaşmaga uly mümkinçilikler döredildi. Milli mirasymyz bolan ene mamalarymyzyň ihlas siňdirip dokan Türkmen halysynyň at owazasy dünýä dolly. Halyçylyk sunwaty geljekki nesillerimize geçirmekde Gahrman Arkadagymyzyň giýje gündüzki tagallalaryny halyçy gelin gyzlarymyz buýsanç bilen bellek geçýärler.
Gahrman arkadağımızın tagallatı bilen, arkadağlık gahrman serdarımızın kararı bilen, Arkadağ şäherinde Çeper halçylyk kärhanasy hemde Türkmen halysının el işlerinin milli muzeýinin guruluşy işlerini alyp barmak ajaýyp guruluş husus kärhanasyna tapşyryldy. Şuňur hormatlanýan Gahrman arkadağımyzyň Arkadağ şäherini dünýäde iň gözel şäherleriň biri bolmak üçin köp aladalar edýär. Uly meçberli guruluşy işlerini durmuşa geçirýär. Milli binagärlik ähen mahsus bolan biri-birinden owadan binalar we desgalar gurdurýar. Gahrman arkadağymyz, arkadağly gahrman serdarymyz, biz telekeçiler garaşsyz, hemişelik bitarap diýarmyzda hususy telekeçiligi östürmek wagtda alınıp barlayan guruluşy işlerine, döwlet maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegine ähli ukyp başarnymyzy, tejribemiz gaýgyrman zähmet çekjekdigimize Gahrman arkadağımyzy, arkadağly gahrman serdarymyzy buýsanç bilen inandyrýarys. Gahrman arkadağımyzyň, arkadağly gahrman serdarymyzyň janlar sag, başy dik, ömürler uzak, ýyl ýurt bähbitli alyp barýan işleri mundan beýlekde rowaşlyklary beslenmegini tüý süregimizden arzu edýäris. Men Ýer hojalyk jemgyýetiniň esaslandyrjysy Aziz Seyit Nur. Bugün bizim Gahrman arkadağımız Arkadağ şäherine gelip bizim bilen guruluşlyk geçirdi, bize gymmatly maslahatlaryny berdi. Arkadağ şäheri Gahrman arkadağımyzyň zehin ihlasyndan dören şäher, dünýäde deň taý bolmadyk, akylly owadan şäher. Şu ajaýyp binagärlik taslamada Ýer hojalyk jemgyýeti hem ýol işlerini alyp barmakda münasip goşanlygyny goşukdygymizy inanyrasym gelýär. Biz türkmen guruluşçylary üçin döredip berýän ähli amatly şertler mümkinçilikleri üçin Gahrman arkadağymyzy, arkadağly gahrman serdarymyzy tüý sürekden sag bolsunlarymyzy aýdýarys. Gahrman arkadağymyzyň, arkadağly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sagy, ömürleriniň uzak, belent başlarynyň aman bolmagyny tüý sürekden arzu edýärin. Men dost guruluşyk, önümçilik, guruluşyk sowda hojalyk jemgyýetiniň esaslandyrjysy Nur Muhammed Meredow. Bugün Gahrman arkadağymyz iş sapary bilen Arkadağ şäherimize geldi we bärde biz telekeçiler bilen duşuk geçirdi. Geçiren duşugyna biz telekeçilere alyp barýan işlerimiz barada gyzyklandy. Bize gymmatly maslahatlar berdi. Gahrman arkadağymyzyň biz telekeçilere bildirýän uly ynamy bizi has hem guwandyrdy we has hem özümizde jogapkärçilik duygularımızı has hem oýardy. Arkadağ şäheri Gahrman arkadağymyzyň öz zihin ihlasyndan kemale geldi. Bizim hojalyk jemgyýetimiz hem şu Arkadağ şäheriniň gurulmagyna birinji we ikinji tapgyryna agyz suw arasylejy desgalaryna, lagym suw arasylejy desgalaryna we içki we daşky suw we lagym geçirjilerine işlemek nesip etdi. Häzirki günde de Arkadağ şäherini ikinji tapgyrda medisina klasteryna bizim hojalyk jemgyýetimize ýene arasy agyz suwy we lagym suwlaryny täzeden gaýtadan işlemeklik içki we daşky suw geçirjileri gurmaklyk inanyldy. Muňa bizim begenjimiziň, buýsanjymyzyň çägi ýok. Bize bu edilen himayatlara, bildirilen inamlara, ihlas bilen ak yürekden zähmet çekmek galýar. Biz telekeçilere işlemäge, döretmäge ähli mümkinçilikler döredilýär. Şeýle mümkinçilikleri bize döredip beren Gahrman arkadağymyza, arkadağly Gahrman prezidentimize tüý sürekden sag bolsun aýdýar. Janlary sag, ömürleri uzak, ýyl ýurt bähbitli alyp barýan bimeşber işlerine uly üstünlikleri hemra bolmagyny arzu edýär. Şuň hormatly prezident bilen magtumly dünýäniň akyllary atly täze kitabynyň tanışdyrylşda barasy Türkmenistanyň Newtgaz toplumynda geçirildi. Arkadağly Gahrman serdarymyzyň nowatdaky täze eseri halkymyzyň şanly geçmişini, türkmen döwletligini berkarar etmekde nusgalyk işleri bitiren beýik taryhy şahsiýetlemede gowanmakda. Alman hemde çeperi edebiýatyny muşdaklaryny, beýik söz ustadymyzyň edebi mirasyny öwrenjleri hemde giň jemgyýetçiligi eksilmede ruhy çeşme bolup durýan tanışdyrylşda barasynda uly buýsanç bilen bellenip geçirildi.
Täze kitap bilen tanıştırış zabaratyna çykyş edenler şeýle ajaýyp eserine sowgat edeni üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallyk bildirip alkyş sözlerini aýtdylar hemde döwlet başdanymyzyň eserleriniň höwrüniň köp, ilhamynyň hasam ýetip bolmagyny arzu etdiler. Çykyşlarda häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň hemde gahrman arkadaşymyzyň ýygyderli taýlalaryny netijesinde Günnogorun beýik akyllar şahyrynyň baý medeni mirasyny ilmi esasy öwrenmäge täze ol ýazmalaryny ýüze çykarmaga ägir türlü mümkinçiliklerini döredilen onutarly. Bu bolsa halkyň kalbynyň törüne hemişelik orun alan şahyryň döreçiliginiň dünýä ýayylmagynda aýratyn ähmiýetliler. Türkmen nüshawy edebiýatynyň görnekli wekilleriniň biri bolan Magtymul Pragynyň döreçilik dünýäsi köp taraplylygy bilen tapawutlanýar. Şahyryň eserlerine mertlik, wepadarlyk, zähmet söýerlik, mukaddes borja wepalyk ýaly asylly ýörelgilere möhüm orun berilýär. Bu bolsa beýik söz sadynyň eserleriniň ähli nesilleri üçin ähmiýetliligini aňladýar. Şahyryň dörediciliginde köp kynçylyklary başdan geçiren türkmen halkynyň durmuşy, taryhy ýörelgiler, milletiň baý medeni ruhy öz beýanyny tapýar. Bu bolsa akyllar şahyryň şahyriýet dünýäsiniň türkmen halkynyň taryhyny, däp desurlaryny, medeniýetini öwrenmekde ähmiýetli bolan gymmatly gollanma hökmündäki derejesini pogtalandyrýar. Bu bolsa şahyryň dörediciliginiň tapawutly tarapydyr. Täze kitapda türkmen halkynyň durmuşyna, dünýä edebiýatynyň altyn hazinasyna, Magtymul Pragynyň eýilýän orny giňişligini açylyp görkezilýär. Şeýle-de akyllaryň döreçiliginiň we durmuş ýolunyň ilmi esasy öwrenilşi, şygyrlarynaky Pähim paýhasynyň dünýäde parahatçylygy pogtalandyrmakdaky ähmiýeti, Pähim paýhasymany Magtymul Pragy diýen ajaýyp şygarat etlenip geçen 2024-nji ýylda Magtymul Pragynyň doglan günüň 300 ýyllyk şanyny seneti bilen bagly geçirilen halkara çäreleri barada söhbet edilýär. Çykyş edenleri arkadagly gahrman serdarymyzyň halkymyza münasip sowgat eden nowatdaky kitabynyň ilmiň we çeper edebiýatyň muştoklaryna türkmen akyllary, Magtymullyň edebi mirasyny öwrenjileri hemde giň jemgyýetçilige niýetlenip, onu türkmen halkynyň häzirki we geljeki ösüşleriniň ruhy aňyet dayanjy bolan halk paýhasynyň beýik akyllaryň şygyrlaryna siňen ören täsirli, güýçlü paýhas akabalarynyň many mazmuny ýüze çykarylýanyny, şol paýhas hazinasynyň häzirki döwrüň nazary bilen gaýtadan seljerlýänyny belediler. Kitap ýokary çapkany usulyna neşir edilip, üç dille türkmen, rus we ingliz dilleriniň hersine aýratyn kitap görnüşine giň halk köpçüligine ýetirildi. Onun sahypalaryna Magtymul hemde onuň ömrü, döreçiligi barada, şeýle hem beýik söz sadynyň durmuş pursatlarynyň çeper beýan edilen parçalar şekillendirilen dürli suratlar ýerleşdirilipdir. Tanıştırılış dawrasynyň dowamyna täze kitabyň mazmuny barada çykyşlaryň bu eserden bölekleň mysal getirilmegi arkaly beýan edilmegi hasam täsirli boldy. Döwlet başdanymyzyň täze kitabyny okap, Günnogorun beýik akyllary Magtymul Pragynyň paýhas ummanynyň gymmatyny düşünmek bilen birlikde döwrüň ýene-de bir beýik hakykatyna göz ýetirýär diýip çykyş edenler aýtdylar. Şunun bilen baglylykda geçmişde akyllar şahyrynyň gowhurdan gymmatly paýhasly şygyrlarynyň halkymyzyň durmuş ýolunyň şamçyragy bolan bolsa, häzirki döwürde gahrman arkadagymyzyň hemde hormatly arkadagly gahrman serdarymyzyň öz halkyna, watanymyza beren söýgü sarpasynyň, adalatly insanperwer döwlet siýasatynyň, beýik adamkärçilikleriniň türkmen halkynyň ykbalyny ýagty açýan nurdugy, halkyň geljeginiň meýdeme dayanjy bolup durýanyny aýtarly. Arkadaly gahrman serdarymyzyň täze kitabyny ýene bir gezek ýüzümizde silýän günümiz, begenýän günümiz, arkadaly gahrman serdarymyzyň şu dogaýy kitaby türkmeniň ahwalyny, gözelliklerini, şu gözelliklerin özünden hem has bir ziyade edip tesvir edip, şoň üçin mehriban adamlar şu kitaby mukabet gatken zatlara bir ruhi, milli gymmatlyklara eýe bolar diýip bir buýsanç bilen aýdatym gelýär. Biziň Magtymul atamyzyň türkmeniň atly ajaýyp goşgusyndan başlanýar. Ol iň bir naýbaşy goşgularynyň biri. Türkmeniň goşgusyndan soň gahrman arkadagymyzyň Pähim paýhas ummany Magtymul Pragy atly goşgusy
kirliýä olan bir uly zatlaryň biri boldy täze şol goşgynyň esasynda 2024-nji ýyl geçen ýyl şeýle odan ada eýe boldy. Biziň ilham çeşmämizde öwrüldi. Arkadaşlyk Gahryman Serdarymyz aýtdy. Ol taryhyň wakalary edebiýatyň temasyny öwrülýär. Dogrudan biz edebiýatyň temasynyň hemmesini taryhdan alýar. Şahyrlaryň hemmesi öňem häzirem bir zadan yktak geçipdirler. Olam parahatçylyk. Parahat asuda durmuşy arzu etip biden masamaktumly paragymy bizden şolar ýaly ajaýyp durmuşda ýaşaýar. Goý Gahryman arkadaşymyzyň arkadaşlyk Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan işleri rowaç bolsun, janlarym sag bolsun. Tanıştırılış dawratynyň dowamyna aýdym taza çykyşlar hem ýerine ýetirildi. Olarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň gazananlary waspedirlik hemde beýik Pragynyň eserlerinden parasatly sözler mukam bolup ýanglandy. Ruhu veren watan söýçülük boýsançyna ýogurlan mazmunaka çykyşlar türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadaşymyzyň düýbüni berkden berk tutan tutumlaryna münasip dowam edýän arkadaşlyk Gahryman Serdarymyz hormatly prezidentimiziň alyp bargan içeri we daşary siýasatynyň uly üstünlikleri, rowaçlyklary betlenmegi, belent başynyň aman, rowşan ömrüniň uzak bolmagy, il ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli işleriniň hem işe rowaçlyklary betlenmegi baradaky tüý sürekden çykýan arzular bilen ötgeşdi. Häzir günde geçirilýän ýaşlar türgünlüň tejribesiniň artmagyna ýardam edýär. Ýokary guramaçylygy eýe bolýan sport bähsişleri, milli çempionaty hemde halkara ýaşlaryny taýýarlygyň öz bolşy tapgyrydyr. Türkmenistanyň beden teri we sport baradaky döwlet komitetiniň meýnamasyna laýyklykda geçirilýän ýarışlara gydykly siýaset mahsus bolýar. Aşgabat şäheriniň beden teri we sport baradaky baş müdürlüğiniň ýaşlar beden teri we sport guramasynyň Aşgabat şäher baş bilim müdürlüğiniň birlikde guramaklygyna kuş şaşka düzgün boýunça geçirilen ýarış gydykly siýasetine tapatlandy. Barynçylyk uğrundaky açyk ýarışda ýokary netijelere gazanmaň esasy wüzipe öwrülmegi oýunlaryň çekilişli siýasetini üpşetdi. Duşuklar hünärmenlerde uly gydyklanma döretdi. Oýunlar uswatlar ýyza çykarmaga mümkinçilik berdi. Duşuklaryň her birini tälimçileriň üns merkezine boldy. Türgünleriň maksady her bir oýunda ýeňiş gazanmakdan ibaretdir. Ihlas, erjelik, belen sekbetleriň başlangyjydyr. Şu siýasetleriň türgünlere mahsus bolmagy guwanlyjdyr. Öz başly taýýarlygy bolýan duşuklar ýygyny toparyň dedim üçin täze oýunçylary kesitlemege ýardam eder. Şowla çykyş etmek ýaşlar üçin zerur bolup durýar. Bu ýagdaý her bir duşuň gydykly siýasete beslenmegin üpjüne diýär. Hormatly Almernur ýurdumyň mulaytarna we paýtagymyz Aşgabatda 11-nji ýanwarda saat 20-den 12-nji ýanwarda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanışýaryň. Balkan vilayatyna üýtgap duran burutly howa urup nordan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal usar. Howa gecesine 1 gradus sowukdan 4 gradus eşeni maýly. Gündizine 12-17 gradus. Kenariýaky etraparyna 7-12 gradus maýly bolar. Ahali vilayatyny üýtgap duran burutly howa urup ömürli bolmagy mümkin. Bu nordan tezligi sekundda 8-13 metre ýetýän şemal usar. Howa gecesine 4 gradus sowukdan 1 gradus eşeni maýly. Gündizine 8-13 gradus. Günorta günnogary etraparyna 17 gradus eşeni maýly bolar. Mary vilayatyny üýtgap duran burutly howa urup ömürli bolmagy mümkin. Günorta günnogyrdan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal usar. Howa gecesine 4 gradus sowukdan 1 gradus eşeni maýly. Gündizine 12-17 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyny üýtgap duran burutly howa urup ömürli bolmagy mümkin. Günorta günnogyrdan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal usar. Howa gecesine 1-6 gradus sowuk, gündizine 7-12 gradus maýly bolar. Daşow vilayatyny üýtgap duran burutly howa urup günnogyrdan tezligi sekundda 8-13 metre ýetýän şemal usar. Howa gecesine 2-7 gradus sowuk, gündizine 4-9 gradus maýly bolar.
Paytatmada Aşgabatda ütkap duran bulutly hawa bolup ömürli bolmagy mümkin. Günorta ordan telegi sekunda 10-13 metre ýetýän şemal usaryp, hawa gijetine nordan 2 gradus seçende sowuk, gündizine 11-13 gradus maýly bolar. Ýurdumyzda ýanwar aýynyň 12-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy araşdyrylýar. Edid vatandaşlar gışbasyny howanyň ütkap durýanyny nazara alyp, pasalyň aýratynlygyna laýyklykda giyinmegi, şahsy we jemgyçilik arasaçylyk düzgünlerini berjaý etmegide maslahat berýäs. Bulary berjaý etseňiz öz saglygyňyzy gora bilersiňiz. Mehriban adamlar şundan watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berqadar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär wesenýär. Ähli ösüşleň özenine bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoşda bolun, edidileşär. Hormatly muallimler, mehriban talip deňduşlar, dawaral maslahatymyza çykyş etmek üçin institutumyzyň energetika puwdugynyň ykdysadyýety kafedrasynyň muallimy Berdiliýew Kerwen muallima hormat bilen söz bereliň. Assalamu alaykum, hormatly muallimler, bagtyar talipler, hemmemiziň bilişimiz ýaly Eziz diyarımız Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere besenýär, ýagny bedewatlyk adamlar bilen öňe barýar. Elbetde munyň özü bolsa, hormatly prezidentimiz arkadaşly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna şeýle hem Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçylygy gahrman arkadaşymyzyň howanlarlygyna bolup geçýär. Ine Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyzyň ajaýyp eserleriniň ýene biri Hakida Gowharatly ajaýyp eser biziň elimize gelip gowuşdy. Elbetde munyň özü bolsa bizi diýseň begendirýär, hem buýsanyrýar. Sebäbi Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyzyň bir her bir eseriniň özü anyk bir, ýagny ilmi çeşmelere esaslanýar. Ine şonuň netijesinde de biziň bir taryhymyzy beýan edýän ajaýyp eser hökmünde Hakida Gowharatly, ýagny ajaýyp hazinanyň elimize gelip gowuşmagynyň özü, ýagny her bir insan üçin ören uly bagyt bolup durýar. Elbetde hemmemiziň bilişimiz ýaly bu kitabyň özü girişden şeýlede 2 babdan durýar. Ine şol 2-nji babda, ýagny käbir bölümler barada söz açdyk, ýagny täsin söhbetiň beýany şeýle hem hazina eýesine hazinadar diýerler diýär. Ine şol täsin söhbetiň beýany atly bölümini ýörüýte milli liderimiz, ýagny näme barada belleýär, dünýäde hiç çaçan soňlanmajak baýlyk ruhy baýlykdyr diýär. Elbetde munyň özü her bir insan üçin ören bir ähmiýetli bolup durýar. Sebäbi ruhy baýlygyň näçe köp bolsa, ýagny adam geljege bolan, ýagny umydy, ýagny geljege bolan höwesge hem hassa artýar. Ine munyň özüni bolsa, milli liderimiziň belleýişi ýaly hakykatdan hem öwrenmekden geçýär. Adam ýaşlykdan başlap tä ulolýança öwrenmek, ýagny bir zatlary ýyda getmek, bir zatlary öwrenesi gelýär. Kä halatlarda diýä öwrenmek diýen duýgunyň adamyň iýiçmek duýgusundan hem has öňde gelýänligi barada beýan edýär bu bölümde. Ine hazina eýesine hazinadar diýerler diýen bölüminde bolsa, ata baba, ýagny menikli adama, ýagny hazina diýilenligi barada maglumatlar berilýär. Ýagny biz ata baba, ýagny köneden gelýän däplerimize esaslansak, käbir adamlar bolýar, şeýle bir ýüregi ýakyn adamlar, şeýle sahy, jomart, ýagny paýhasly adamlar bolýar. Ýagny şeýle adamlara edil hazina ýaly diýilen sözleriň, ýagny biziň türkmen dilimizde ulanylýanlygy barada aýtmak gerek. Ýagny hazina ýaly diýilen adam näme esasynda şu derejeye ýetip bilýär. Ýagny milli liderimiz meni bu bölümde, ýagny giňişleýin beýan etdi. Hakykatdan hem hazina ýaly diýilen adamlaryň özü, ýagny öten zamanda, ýagny geçmişine esaslanyp geljegini görüp bilýän adamlar bolup durýar. Ýagny meni has dogrusy, ýagny sözüň dogry geliş manysynda häzirki döwürde, ýagny oguznamalardan gelýän däpler, oguznama esaslanýan däpler hökmünde häzirki wagtda kabul etmek zerur bolup durýar. Elbetde mehriban muallimler, bagtyar talipler, bu kitabyň özü, ýagny her bir adam üçin, ýagny ilmi işleri alyp barmakda ýa-da bolmasa islendik bir täsin maglumatlary öwrenmek,
türkmeniň taryhyny ser salmak üçin gerekli bolan maglumatlary öwrenmek üçin ören ähmiýetli bolupdyr. Kitabyň özü hem türkmen diline hem de ingliz diline beýan edilýär. Yani dünya döwletlerinden gelýän syýahatçylaryň özü hem şu ajaýyp eserden yani bir näçe maglumatlar edinmäge giň mümkinçilikler bar. Ine munyň özü bizi diýseň begenler ýarken buýsanlar ýa ine şu çykyşmyň şu ýerine yani milli liderimiz Gahrman Arkadamyň bir ajaýyp eseri Hakyda Gowhar atly kitabynyň elimize gelip gowuşmagy bilen bütün türkmen halkymyzy hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyzy milli liderimiz Gahrman Arkadamy tüýsürekden gutlaýan. Elbetde aýratyn bellemeli zatlaryň biri bugun kunny ýörüýte 2025-nji ýylyň bir münasip atlandyrylmagy bolup durýar, ýagny halkara paragatçylyk we ynançmak gelýär. Munyň özü nämen beýan edýär, ýagny biz bilýäs, ýagny ýyllar ýagny gelişinden bellidir diýilýär. Oňa at goýmak, ýagny ýörüýte raýatlarymyzyň teklibi esasynda Türkmenistanyň mejlisiniň ikrar etmeginiň netijesinde biziň asylly däbi öwrülen, ýagny işlerimiziň biri hem ýagny ýyllara münasip at goýmak bolup durýar. Ne 2025-nji ýyla şeýle adym goýulmagynyň özü, ne 2025-nji ýylda biz nesip bolsa, ýagny bir taraplyk bayramymyzy, ýagny halkara bir taraplyk günümizi ýokary derejede belläp, şanly bir taraplygymyzyň 30 ýyllygyny ullan tutar. Elbetde munyň özü ýurdumyzyň şeýle bir parahat asuda, ýagny watanlygyny görkezýär. Şeýle hem biziň mermer şäherimiz Aşgabatyň, ýagny ılalaşdyrjy sebit hökmüni dünýä derejesinde tanalýanlygynyň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Ine geçen ýylmaz, ýagny 2024-nji ýyl Pähim Paýhas ummany Magtumul Pragy ýyly diýip atlandyryldy. Bu ýylyň özünde biziň akyllar şahyrymyz Magtumul atamyzyň doglan gününiň 300 ýyllygy ullan toýlandy, bayram edildi. Dünýä döwletleriniň bir näçesinde biziň medeniýet hepdeliklerimiz ýörüýte Magtumul atamyzyň ýazan eserlerine degişli bir näçe çykyşlar beýan edildi. Bu bolsa biziň akyllar şahyrymyzyň diňe bir biziň ýurdumyzda däl eýsem dünýä derejesinde uly hormata eýe bolýanynyň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Ine 2023-nji ýyl barada gurrun edemizde Arkadaly serdarly Bagtyar ýaşlar ýyly. Hakykatdan hem bu ýaşlar üçin ýatdan çykmajak ýyllaryň biri boldy. Ýagny ýaşlarymyza aýratyn ähmiýet berildi. Ýaşlarymyzyň edýän işlerini bir ýurdumyzyň çägine däl eýsem dünýä derejesinde alınıp barýan işlere goşmak, ýagny özleriniň münasip sesini goşmak üçin uly mümkinçilikler döredildi. Aýratyn hem belläp geçmeline 2023-nji ýyl şeýle atlandyrylmadan öňürtü Türkmenistanyň Magtumul adyna ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultoýy geçirilipdi. Şol gurultoýda Türkmenistanyň ýaşlar barada döwlet syýasat hakynda Türkmenistan kanunynyň rejelenen görnüşi kabul edildi. Bu bolsa ýaşlar üçin ören ähmiýetli, iň bir zerur bolan mümkinçilikler şu kanunyna göz öňünde tutuldy. Eýam 2023-nji ýylyň başynda hem Türkmenistanyň Magtumul adyna ýaşlar guramasynyň